Tekbir taşyk hem näme? Şu wagtdan öwrenip gelmeli. Allahu ekber, Allahu ekber. La ilahe illallah, Allahu ekber, Allahu ekber. Ve lillahil hamd şunu öwrenmeli. Allahu ekber, Allahu ekber. La ilahe illallah, Allahu ekber. Allahu ekber ve lillahil hamd. Her farz namazdan sonra şunu üýşüp aýtmalydan. O hem şunu şu wagt zenanaňa da tabşyrmaly, ýazyp alyp gitmeli. Şunu öde şöyle okymaly da atba. Oň zenan jemaatyň ýadyndan da çykýar. Bir tane hop jemaat da bilýäňmi? Ýadyňa düşýär. Wasa biri ýadyna düşse, o biri ýadyna düşse gygyryşýarlar. Soň sen aýtýarsyň. Ha, namazdan sonra hawa. Namazdan sonra okymaly. Her namazdan sonra helelleri üçin tabşyrmaly, erkeklere tabşyrmaly. Onam helelleri näme etmeli? Öýde bir de gysdyryp goýmasyn namaz okaýan ýerine. Şony görende ýadyna düşsün, a sen şony ýazda goýşa tak. Wede sen şuny okymaly. Ýöne zenanlara näme yapalım okymaly şony? Ýöne ugruna ugruna soran men baraýyn. Odam sada şony farz namazlarda bolsun, şuny gygyryp okymaly. Indi bir wagt bolýar, biri gijä galýar da. Gijä galanda da namazyň salamyny berýär, şo-da ýene gygyryp okymaly sada şony. Oňam sen özüň öýde-de bolaňda, öýde-de şuny gygyryp okymaly. Her ýerde bolsaň. Indi haçana çenli okymaly? Haçana çenli okymaly? Şey 23 namaz bolýar. 5 günläp edamasy bar. 5-nji günüň ikinden çenli o-da 9-y 5 wagt namaz. 10-y 10 wagt namaz. 11-i 15. 12-si 20. Indi 13 bolýar da. 13 ýene 5-nji gün, ýene aýdyň 4-nji gün bolýar. 4-nji gün ikindine çenli 23 namaz bolýar. Küllen 23 namaz Biz şu tekbir teşrik aýdyp gezmeli, aýtmaklyk Allah Taala we Pygamberimiziň bir hukmynyň biri şu. Bir wagt hop ýadyňdan çykypdyr indi, turup gidipdirdiň. Ýa o bir jüdägäne bir ýadyňdan çykypdyr da. Emma sen bärde şu namazda her wagt namazyny turupdan bäri şu aýlanyp durdyň, ýene ýadyň bolsa ýene şony gygyryp näme? Aýtmaklyk gerek musulman doganym. O zaman ýöne ştada zenanalaryň gürrüňi bar. Zenanalaryň gürrüňi Çün zenanalaryň sesi awratmy ýa awrat dälmi gürrüň bar. Awrat diýerler-de bar, awrat däl diýerler-de. Awrat diýerler bolsa, sen şu atamany erkek adamyň dyzy bilen gabat, ta göbegine çenli awrat da, ondan şony hiç kime kökezmeli däl şuny. Meger bir zaruret şer'i bolmasa, dükder bir zat, ýa öz barahym öz zaruret şer'iň bolmasa, şuny kökezmeli däl. Onam zenanaň sesi awrat ýa zenanaň sesi onda bi hiç onman erkek adam namähreme şuny eşitdirmeli däl awrat diýen adamlaň hakisine görä. Ýöne awrat däl diýýärler-de bar. Ýöne der her surat zenanaň sesinde Allah taala bir awdallyk goýupdyr. Keşeş goýupdyr. Şu zenana akyýonda şu ýak tekbir teşrigi şuny ýuwaşjakdan aýtmaly. Zenana aýdanyny näme ýuwaşjakdan aýtmaly, gatydan aýtmaly däl. Emma erkek adam her bir halatda şuny Gaty aýtmaklyk gerek. Ondan sonra üstada ýene bir gürrüň bar. Ferezen, sen şu wagt arada sorag soralýar-da bilýäň. Şu wagt biziň öz mantagamyzda zenanalar ýa gürrüň berýär. Ýok, zenana gürrüň bermeli la. Emma şonuň sesini debit edip, fezai mejazyda goýup, başga erkek adamlara şony eşitdirip, şuňa hiç bir zarurat ýok musulman dogan. Indi hem ulamalar bar. Şu wagt men özüm düýn bir däne gürrüň nawar gurjak bolamda, o farsi keplemek bize aňsat däl-a. O farsi gepläýin, türkmençe gepläýinmi? Onda biz diýdik, agyr nahal netije geletdik, aga şu bir biziň meselelerimiz ki biz size aýtýas, şuny başdaky farsi dilde müň bir alym aýdyp berýär şuny. Bu türkmen dili aýtýan ýok şuny. Bu türkmen dili agram berýär. O bir hem bir bir mowzuý berse ki wagyň umumy bolsa, o bir jüdägäne görün ki aýdylman ýatan gürrüň bolsa diýip ferezen bilýän. Onam şu taýdan zenana jamatyň şu gelip gürrüň berip, şony zebt edip, fezaý mejazyda goýmaklygy äslen gelşikli zat däl musulmanlar. Şe sen sesi awrat diý, sen awrat däl diýdi. Ýa şuny torýarlar-da bizden. Şo şu gynansak da şu ba. We Allah tebarek we taala sureye Maidede 5-nji aýatynda Wal muhsanatu minellezine utul kitab Ähli kitap ýehudilerden, mesihilerden imanly adamlar siz heleý aljak bolsaňyz başarýaňyz diýipdir Allah Taala. Siz başarýaňyz diýipdir. Onam Hazreti Omar razyýallahu anhu şu öz wagtynda Hazreti Huzeýfe razyýallahu anhu heleý alypdyr. Şu ýehudilerden. Hazreti Omar habar ýetdi diýe, şeýle şeýle. Ýehudi heleý alypdyr, kafir. Kafir heleý alypdyr. Allah Taala Kurany ejaza beripdir ýaly eken. Hazreti Omar nama ýazdy diýe, şeýle şeýle, nama bardym, bardym, ha şony talak berdik. Onuň jogabyna soratdy, Emir Mümini harammy, haram däl diýdi. Haram däl, emma sen şony saklasaň, şuň iri pitnä bararsyň diýdi. Şu oglan uşaň da aýlar, sen kafir ýaşap ýören bolsa öýüňde, sen ne hemişe gije gündiz öýüňdemi? Sen ýokka pygambaryňa sögdürip dursa näme, he? Kurany el çekdirip dursa näme seni? Sen ejaza bermedi diýýär Hazreti Umar radiyallahu anh. We şu Hazreti Umar radiyallahu ýüzi ak bolsun ki ýüzi ak derset, şu ejaza bermäpdir. Ýok hamala şu gün ummatda ne gadar adam dörejek kimden boldy aýby? Şu kafirden bolally bula. Şeýle bir taýfa dörärdi külle bilýän. Aňyrty kafir bulan. Öz bir musulmany bir kesişen da. O zaman şu taýda musulman dogan her bir jawazy ki şerigatda bar etmeli diýen gürrüň ýok. Sen etmeklik bar-da şerigatda, emma şuň iri pitnä barjak bolsa, şuny näme etmek gerek? Şu wagtdan öwüne geçmeklik gerek. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem heleli mesjide gelýärmiş. Emma soram şuny sahabalar öwüne geçipdirler. Fukahalar öwüne geçipdirler. Näme diýip? Ýagdaý üýtgäpdir, adamlar üýtgäpdir. Mugyýet fark etdir bilýäňmi? Şu zatlardan baky musulman dogan habardar bolmaklyk gerek. O zaman bir wagtda namazdan gijä galsaň-da, Namazdan soňra näme şony bir özüň gatydan gygyryp aýtmak gerek. Elbetde, şu gadar gaty bolmasyn ki, başga bir musulman dogan namaz okyp duran bolsa, oňa muzahym bolmaly. Heminki Allahu ekber, Allahu ekber, la ilaha illallah, wallahu ekber, Allahu ekber we lillahil hamd diýip şuny suratynda jehren aýtmak gerek. Ondan soňra bir öwde bolýar aýdy gurban. Gurban aýtda bir söz sünnetli bar. Erti gurbanlyk, gurbanlyk da daň atypdyr da bilýän. Gurbana aýtýanky gurbanlyk namaza aýt namaza gaýtmadan önçe gusl etmeklik sünnetiň biri. Türkmenler oňa näme diýýär? Gurban şora men şora bir zat bir zat bir zat şora şer okaýandyrlar. Oň şer kişi bir suret şeriti ýok, ýok zatda. Ýöne şol gusl etmeklik sünnet aýt namaza taýýarlanman üçin. Ondan sonra hoşbuý Gawy atyr zat emmanyňa çalmaklyk. Atyr çalmakda habardar bolmaly, tont bolmasyn ki başga musulman doganlara ezýet bermesin. Ondan sonra da şu ala daň bilen hiç zat iýmesizlik mustahap. Käwagtda ýa-da arada tutmalymy şoňa şeýle. Arada diýende erten agşama bolýar. Arada bolmaýar ahym o. Ýöne mustahap şu ki, ýok iýseň-de iýersiň, ytgynyň gaçyp barýan bolsa gurbat çalmagydan. Ýöne gurbanlyk çalynmaka ertir aladan muntura hiç zat iýmänjek şu gurbanlygyň etinden iýmeklik sogap. O bir wagtda biri iýende bilen, onda bir günäkärçilik ýok. Ondan sonra-da ýene bir sünnet bar, muňa bir mudar ýüzüň ýyrtygrak bolmaly şoňa, şuny etmelilen ýöne biz. O-da näme, şundan barýarkaň gygyryp gitmeli. Şundan barýarkaň bar, Allahu ekber, Allahu ekber, la ilaha illallah, wallahu ekber, Allahu ekber we lillahil hamd. Şundan gygyryp gitmeli. Aýt namaza çenli, aýt namaza nirä gitdiň? Ýa, şuny gygyryp gitmeli. Barýarkaň bir ýoldan gitmeklik, Eger iki ýol bar bolsa, öwrüp gelşine başga bir ýoldan gelmeklik, bu-da, bu-da mustahapbatyň biri, muny eger bir adam edebilse, beter gowy. Ondan sonra barýar, aýt namazyň özüne. Aýt namaz okaýmalylar biz şeýle. Aýt namazda näçe tane tekbir bar? 6 tane tekbir bar. Ýadyňdan çykmaly ýaly bolsa, keleme-i eýd näçe harf? Üç harfda. Şeýle. Awwalky rekatynda üç tane tekbir, ikinji rekatynda üç tane tekbir bar. Eýni şu biziň ertir namazymyz ýalak şo. Ertir namaz iki rekat parz dämi? Eýni şonda iki rekat şo. Bir ýer fark etýär şo. Awwalky rekatynda Subhanaka okaýas, Ozam imam Allahu ekber şeýle elini sallaýar. Ýa Allahu ekber iki tarap. Allahu ekber üç tarap. Ýamaşadan näme etýär? Elini tutýardyň. Ozam imam sure Fatihany okaýar, sure okaýar. Gitýär rukuwa, sežde. Tamam ikinji rekat galýar göňe. Ýamaşa alham okaýar imam. Surany okaýar, indi eňilmäkäk ýamaşadan ýene üç tarap tekbir. Allahu ekber. Elini şeýle galdyrma şeýle. Ýa eliňi oklamaly. Allahu ekber. Iki boldy. Ýene Allahu ekber. Üç boldy. Dördünji tekbirde näme etýärsiň? Etek gitýär. Şuň ýaly ertir namazdan näme kadar parhy bar? Fakat şujagaz parhy bar. Aýtda näçe tane tekbir bar? Sen näme diýmeli? 6 tane tekbir bar. Ýadyňdan çykmaly ýaly şuny belle. Aýt diýen harfyň özi 3 harf. O da 2 rekatda. 3 tane, 3 tane, 2 tane, 3 tane näçe bolýar? 6 bolýar. Hemişe şol hiç wagtda inşallah taala ýadymdan çykmar. O zaman inşallah Allah taala towfik berse, erte akşam Peygamber Aleyhisselam'ın eğer Allah ömür berse, erte akşam baştaki aýdan kepler bar, gurbanlyk hakynda, gurban öldürmeklik hakynda, näme etmeli, näme etmeli. O şey Peygamberimiz de din öğretipdir. Şu din diýenler var, namaz diýär, fakat arada däşi, fakat haja gitmekde din diýenleri 24 sagat ýaşaýşymyzda näme etmeli? Şoňa diýerler din. Allah temize towfik bersin. Wesselamu aleýkum we rahmetullah.